63-nji jelese Terjime tefsir Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in tefsirinden Sure-i Bakara'dan 246-njy aýata ýetdik. Gürrüňde Hazreti Talut aleyhisselamyň gürrüňi boldy. Iki däne bir pygamber bar we şol Şemuel aleyhisselam ýa Semuel aleyhisselam şoň zamanynda osam adamla öz geçen ýagdaýlary, yzzatlary, atlary, abraýlary, hormatlary, sylaglary ýadyna düşüp, şu öz zaman patyşasyndan şeýle-şeýle bizler başlykdyk, şu bize zulum edip ýörenler bar, biz şolar bilen urşak diýip aýtdylar. Onsoň bu bir gelen dessan indi. Kur'an-ı Kerimde Allah Tebarek ve Teala kän dessan aýdypdyr. Hazreti Adam Aleyhisselamyň dessany bar. Otamça suratynda Harut we Marut iki däne perişdäň dessany bar. We Zulkarnaýn hakynda gelen dessan, Ashab-y Kehfiň dessany, Lokman aleyhisselamdan gürrüň açylygly, Ashab-y Bagdan gürrüň açylygly. Pygamber aleyhisselamyň öz jeňgi Bedriniň hakynda, jeňgi Ohudyň hakynda nagadar mesaileriň hakynda Kuranda şolaň geçen ýagdaýlaryny dessan suratynda edip aýdypdyr. Ozam Kuranyň dessanyndan maksat näme? Şu wagt dünýäde kim şunda bir dessan. Dünýäde kim bir seffe, iki seffe tekmil tagryban ýani bir däne dessan etdir Allah tebarek we taala. Kuranyň dessanlaryndan näme maksat bar? Ahyryn aýy sure Ýusuf aleyhisselam. Allah Taala näme diýýär? Laqad kana fi qasasihim qat'an şi pygamberleň, gawy adamlaryň dessanlarynda näme bar? Ibratun li ulil albab, akylly adamlara ibrat bar diýýär. Ýani şundan ders alsaň bolýar. Şundan bir ýalňyşyň dogrusaň bolýar. Şundan bir dogryny düşünseň bolýar. Şundan bir etigady düzetseň bolýar. Şundan bir dogry zady öwrenseň bolýar. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Geçenleň dessanlary ýok dessan ne? Leýli Mejnunyň dessany näme diýýär Hudaý Taala. Ma kana hadisen yuftara. Ýene bir aýdylan gürrüň däl, ýalan gürrüň däl. Walakin tasdiqallazi beýne ýedeýhi we hud we tafsila kulli şeý. Hemme zadyň açyklamasy bar diýýär şeýle Kuranyň dessanlarynda. We hudan we rahme. Hidaýat bar, rahmat bar. Kim üçin? Li kawmi yu'minun. Iman getiren kowumlar üçin. Pes onda şu pygamberleň dessanlaryndan yzalmalar näme? Ibret almaly, ders almaly. Şolarda hidaýat bar diýýär Hudaý Taala. Rahmat bar diýýär şada bilýäňmi? Şolary biz yzarlap tapmaklygymyz gerek. O zaman indi Bir däne pygamber bar arada, bir däne hudaýlykly patyşa bar ortada. Kän adamda şu zamanda şu zamanda ýaşap ýörenlemişikle. O zaman Allah tebarek we taala şol pygamber her bir pygamberiň wagtynda şeýle pygamber gelipdir. On kän adamyň üstüne pygamber gelýär. Umumy suratynda pygamberiň Hudaýda şäherleri beripdir. Obalara gelen zady ýok. Çünki obaň adamlary umuman şäheriň ýagdaýlaryna taby bolýarlar. Onam näme ortada imtihan bar. Hemişe şeýle şu. Ýani Hudaý Taala imtihan edipdir. Sure Ankabutyň başyny okaýanda imtihan nämeden üçin saýlanmaly. Ine kim Hazreti Talut aleyhisselamyň gürrüňiniň başyny başlanda iddia etýärler bar. Ha. Näme diýerler? Ub'at lena meliken nuqatil fi sebilillah. Bize başlyk tiksen diýipdir. Biz Allah'ın günü uruşak diýerler ha. Indi şu uruşak diýenligiň içinde ýalandan aýtýarlar da bar, bilansyz gürläp aýtýarlar da bar, çyn ýürekden aýtýarlar da bar. Iddia etýärler şada nagadyrlar bilýäňmi? O zaman näki ýalandan iddia edenler bar diýen diliniň bärinden köpe görä bir zat diýipdir, bahana girile başlaýarlar. Näme bu? Näme? Anna yekunu lehul malik. Näme patyşa bolmaly diýýär. We nahnu ahakku minhum min biz ondan hakdarrak. We lem yu'te sa'aten minel mal baý diýä falan ne bahana tapman durýarlar bilýäňmi? Ondan soňra yzyndan şu patyşahy ki Talut aleyhisselam Allah Teala tarapyndan şoňa bir hakyt delil kök edýär Hudaý Teala. Asmandan perişdeler hä ki öz ötenleriniň geçenleriniň Musa aleyhisselam, Harun aleyhisselam ýadygärlerini ki ol omalaka ogurlap gidipdirler, şolary asmandan getirip hakyt inäleke perişdeler girip kök edýärler. Hemme kişi ynanýar şuň haklygyna. Şu jüre bir delil. Olam öwräk barýarlar, imtihan bolýarlar homşular. Imtihanda nämäň üstüne? Nefsiň üstüne. Bir akardan geçmeli uzak ýola gitýärler diýjeňe. Om ýolda barýarka imtihan bolýarlar. Olam ştada Şikes iýenler bar ortada. Nämäň üstüne? Nefsiniň öňünde durulmaýanlar, belli-belli adamlar saýlanyp galýarlar. Şu az jamaat bilen de Hudaý Taala piruz etýär. Bir ulakan zalym jamaatyň mukabylynda. Onuň üçin aýtjak bolýanym şu imtihanlar hemişe bar. Biziň dogry şu wagtymyzda pygamber ýok. Emma Pygamberiň janyşinleri bar. Hak haýsy, nahak haýsylygy belli. Iddia edilýär-de ol, aý biziň ulamalarymyz hak aýdanak. Palan ýeriň ulamalary hak aýtýar. Aý olaňky beýle-de aýt, aý olaňky şeýle-de aýt. Diýerdem diýmerdem abaýyrdaky. Soram aýdan tapyldy. Saýlanýar şada bilýäňmi? Saýlanýar. Bahana tutýarlar beýle şeýle, nägadar gürrüňler döretdiler. Ozal hemişe imtihan bar. Şony bilmeli ki, biziň başymyzda imtihan bar, şile bilen biz saýlanýarys. Onda Kuran näme diýýär? Ahasiben nasu aýa adamlar şu form oýlanýarlarmy? Şu form pikir etýärlermi? Şu form güman etýärlermi? Ay yutraku ki öz hallaryna terk edilsinler. Ay yekulu ki aýtsynlar, amennä biz iman getirdik Allaha, kyýamata, jennete, cehenneme. Ve hum la yuftenun. Imtihan edilmeli diýe, adamlar şol güman etýäňiz diýe-de. Imtihan etjek diýe Hudaý Taala. Näme üçin imtihan? Şonda ýaňy-da mudde eken, o bu asla näme eken? Patyşa dik bize, gurşak biz. Ha, biz oglanlarymyzy elimizden aldylar, ýurdumyzy elimizden aldylar, palan etdiler diýip, gurşak hawa, kynçylyk oklaýar. Nämeden üçin? Saýlanmadan üçin, bilýäňmi? Wa hum la yuftanun. Imtihan näme üçin? Wa laqad fatannallazina min qablihim gatan olardan owal geçildi, imtihan edildi. Bak biziň gürrüňimizde geçildi de şoparym. Nämeden üçin? Fele ya'lamannallahu allazina sadaku. Sadyk, içi daşy bir adamlary ýüze çykarjak diýýär. Wa la ya'lamannal kazibin. Dili bilen aýdyp, ýürekden başga bir zatlary ýüze çykarjak diýýär Hudaý Taala. Kynçylykla, narahatyla, perişanyla şondan çürim. Biz de şu forum, ýagny biziň her gaýtymyzda şu aýaty Kuran hitap, biz de imtihan bolýar. Ine kim Talut aleyhisselamyň gowmy näme bilen imtihan boldy? Bir suw bilen. Suw näme gürrüňi? Gitdiler uzak ýola, ortada suwsadylar. Indi suwdan geçmeli. Suwsap durlar. Şu tada şu suw bilen imtihan bolýarlar. Suw nämäň gürrüňi suwsap durlar, nebsiň isleýän zady. Nebsiň söýýän zady-da. Çeliňe bir gerek ýagdaý bar, Hudaý tarapyndan pygamber içme diýipdir şolara. Men bir çalyp içseň içamaly. Ondan edafa etseň, feleyse minni, meň jamaatymdan ne, men bilen siz bile jihad edip başarmaýarsyňyz diýip, şobaryň elan bolýar bilýän. Käwagtda jawan oglanlaryň agzynda eşidýän-de, Fedaýy Medaýda men arada birini gördüm, wah men şu pygamberiň wagtynda bolsam-da diýip bilýän. Biz-de şu gün gören bolsak-da, biz-de pygamber gören bolsak-da, biz-de şu pygamberiň ýarany bolup, sen o wagt bolsa sen näme ediljegiňi näme bilýäň, näme etjegiňi näme bilýäň, näme durj, näme durjagyňy näme bilýäň, o tada ola ýa beýlek, ýa beýlek. Ogrynça gürrüň ýok ahy. Ine eken sureýe Ahzab bardy oky 36-njy aýat. Hudaý Taalanyň pygamberiniň elany şo wagt Kuranda şu form bolupdyr. Şu wagtda şo Kuranda bar. 36-njy aýat sure Ahzab bardy oky şu form musulmançylyk diýenler. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin hiç bir imanly erkek adamyň, imanly zenananyň haky ýok diýen. Jaiz de. Näme jaýyzda? Iza qadallahu we rasuluhu amran, her wagty ki Allah bilen pygamber şeýle bolmaly diýip aýtdy diýe. Ay yekuna lehumul khiyara, kişiniň ygtyýary bolsun, etjek ýa etjek ýa diýmäne. Ygtyýaryňyz ýok diýýär Hudaý Taala. Hudaý Taalaň isleýäni şu şu musulmançylyk şu. Şo wagtda şeýle, şu wagtda şeýle. Pygamberiň wagtynda o taýda sen bolmagyň derrew aýat inýär sen munafyk bolduň diýip bilýäň. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin hiç bir imanly erkek adam imanly zenana jaiz däl, dogry däl. Iza qadallahu wa rasuluhu amran Allah bilen pygamber bir zady etmeli diýipdir, farz edipdirler, wajyp edipdirler, sünneti muakked edipdirler, sünnet edipdirler. Mustahaba indi ejaza. Ay yekuna lahumul khiyaratu min amrihim ki şolaň ygtyýary bolsun, etjek etjek diýmeklige. Etjek etjek diýseň näme bolýar? Allah ta şu aýatyň ijazyny aýdypdyr da şony. Wa men ya'sillaha wa rasulahu her kim Allah bilen pygamberiň diýenini etmese faqad zalla zalalan mubina köre belli gumrah diýýär Hudaý Taala o da. Hudaý Taala isleýän musulmançylyk şo zamanda şeýle bir şey. Biz şo zamanda bolsak näce bolardyk? Pesende wada musulman ogullam, ýani kynçylyklar bar öwde. Raýbentde Merkezi Jemaat Tebliğde otyrkak, şonda Mufti Jemil hafizahullah bir hadis aýtdy, men hiç göremak hadisi, özüm göremak ýani. Men şu der oturyp ýazdym şo şa. Eý, goý muňa aýtýan kefin diýdim men. Pygamberimiz aýdypdyr diýe, bir imanly erkege, zenana kynçylyk düşmese şi dine görä amal etýänligi derekli, dine görä bolýanlygy derekli, şoň imanyna gürrüň bar diýipdir diýe. Hä, şoň imanyna gürrüň bar diýipdir diýýär. Pes onda kynçylyklar, indi lazymy iman gapdalda şu zatlar ýelmeşip duran zatlar ýani. Bular bir gürrüň. Indi şu taýda bir dykgat etmeli şu dastanda. Şundan biz ibrat almaly zatlarymyz bar-da. Onuň ibratyň näme geçer geçer dessan näde abi? Şunda ibrat almaly, oýlanmaly müfessirler, muhaddisler şuň hakynda näme diýipdirler? Şu taýda bir gürrüň bar, bir nokta. Kewede başlyk pygambar, gapdalynda bir patyşa, ki o da bar perişdeleriň üstünden hakky keramat görkezip täýit boldy. Iki däne çyn başlyk bar hudaýlykly. Bir patyşa, bir pygambar bar, bir hudaýlykly patyşa bar. Başlyklar gawy. Şägirtler gawy bolmasa, başlygyň gawy bolan peýdasy ýok ýani. Wele betdini başlyklar bilen meýdana gitýärler. Şol palança müň nefer leşgerden 313 nefer galypdyr. Pes onda başlyk gawy, pygamber da, hudaýlykly patyşa başlarynda, emma wagty tarapyň özi gawy da, özünde gawulyk ýok. Bilan söz özi dogry gitjekkä, başlyk müň bir däne gawy bolar sen. Tarap gawy bolmaýar ýani. Burada bolýar beýleline bolýar da, gawy şägirtler bar. Gawy adamlar özleri. Emma başlyk gawy bolmasa, ol adamlar gawy bolmaýar ýani. En şol göze hesap et, bir däne bar. Däneleri şägirt hesap et. Taýhan ma, taýhanyň ýeri bar. Ýeriň gapdalynda suwy bar. Hemme zat bar da ekmäne. Taýhan gawy taýhan. Ýeri-de gawy ýer, suwlugy-da gawy, emma däneligi gawy däl. Gögerermi? Gögerermi? Däneligi gawy däl, gögermeýär-de. Öyle taýhan gawy, ussat gawy, medrese gawy, muhit gawy, aňyrda berlen tälimler gawy, emma şägirt bilen söz gawy däl. Ştada ösmeýär, gögermeýär. Emma o tarapdan däne gawy. Hä, däne gawy. Emma ýeri gawy däl. Taýhan gawy däl. Ugrum bilen ak. Hawa. Däne gögerermi? Gögerse gögerer, ýöne mürrülik galar. Ugrum bilen ak da. Aňyrda mal-gara urar, kirim urar, şete urar. Dogry suwarmar, dogry küt bermer, dargap gider. Eň şu formy şi. Bir mysal, bir gowmyky gawy gowum, gawy millet, adamçylyklary gawy telekede, ýöne başlykly gawy bolmanda şol millet ösmeýär. Ösdürip başaran akla ýani. Ýa, ösdürip başaran akla. Men ir bir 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 ulakan tasirden birine şaňkyna deň urdum. Tatyş türkmen şeýle bolup barýar, şu form bolup barýar, hijap bu form bolup barýar, şeýle bolup barýar. Gaty o aýtýan gürrüňim bar, men haň boraýyn, heştado ýekdi-de, men şondan deň urdum. 20 ýyl gerek bolupdyr şeýdem. O şu form bolup barýar, näme şeýle men diýdim-de. O bir agyz diýdi, aý logmalar da dogry däl diýdi. Men içimden diýdim, pygamberyň wagtynda logma dogry dälmişdik diýdim. Bir däne düýäni ýakmadan çenli 120 ýyllap gan öküpdirler olar. Pesende gürrüň logmada de. Logma, logma hem men şo kafirler musulman bolmaýam näme? Gürrüň nirde? Gürrüň biz ahullaň üstünde, tagsyrlarda, tagsyr kimde? Tagsyrlarda. Biz eger gawy bolsak, millet gawulanýar. Biz harap bolsak, millet harap bolýar. Biz gawy de. Gürrüň şoň üstüne. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ulamala, hak ulamala bolsa, çyndan hudaýlykly bolsa bara, şu wagt dil peltekläp de gürrüň berasyn. Adamlara täsir goýýar şu. Kim etýär? Ýaradan etýär da ony. Gürrüň şu taýda ýetýär. Osam bir tagazam da bar şu ortada siziň hemmejeňizden. Şu biziň şägirtlerimiziň içinde bar ahim ökeleýänler bar. Düýnüň güni bir ökelep falan şo gelmedi. Men näde ökelenden habarym ýok. Näde ökeläpdir? Aý beýle boldy, şeýle boldy, meni äkitmediler bir zat. Eý, bir ökelär ýalyk zatmy şu? Weli men şu wagt size, size men haýyşym etdim, men şägirtlerime tagaza, men, men size näme islegim bar? Tewakkuň bolmadan başladym bir edafa. Tewakkuň da tewakkuý şer'i bolsun aga. Näme? Tewakkuý şer'i bolsun. Tewakkuý şer'iň de bitmänini ökelemeli diýen gürrüň ýok ki. Pygamber aleyhisselam Jengi Huneýnde ganymat bölende muhajirlere kärräk beripdir. Ensariler narahat bolupdyr. O da pygamberiň ýanyna gelip ýerli, ýene de hemme ýüregiň aýtýan bolanak da. Sen diniň bolmaýana kadar ýerde pygamber şol sana bilipdir. Hatda şu taýda pygamberiň elinden näme diýýär sahabalaryň biri? Awjak döwjeklerini aýdan gurunda. Hawa. Allah Taala pygambere rahmetini diýipdirler. Biziň dostlarymyzdan gan damtdy, malyň köpüsini olara berdi diýipdir. Pygamber şol üýşürýär. Ona şeýle-şeýle gürrüň eşitdim diýýär. Dymdyryp durdy sahabalar. Ensarylar onda ýa Resulallah diýerler. Awunjyk döwjekleň aýdan gürrüň diýýär. Oňa Pygamber Hudaýsam olara ýüzlenip şonda eden işlerini aýt diýýär. Men sizi gumrah däldiňiz, men hidaýat etdim. Palan nädiň, palan etdim. Palan nädiň, palan etdim diýýär. Keplemän durdy sahabalar. Oňa Pygamber ýaňsoň olar siz ne aýdaňyzak diýýär. Sen şäheriňizden kowdular, biz getirdik. Palan palan etdik. Obamda sen kowdup biz getirdik. Biz seni arkaly durduk. Biz aýtmaýaňyz diýýär. Ýene keplemän durdy sahabalar. Sizler muaddep. Onuň ahyrda diýýär, malyň näçe olara edafa beren towjih etýär da. Oň siz üçin razy dämi diýýär. Men siz bilen öwürjek diýýär ansarylara. O da dünýäň maly bilen öwürsin diýýär. We de Pygamber Hudaý sana ýaşap beren wagtyň arada bir zatlar bolýar, sen aýtýanyň de. Bolmaýar, sen aýdanyň maslahat berip durdyň. Pişnat berip durdyň. Intikat edip durdyň. Bolmapdyr, näme bolsam ökelemeli diýýär men. O, görseň marahym mun. Diýen guranda jogap bermäni. O da ulakon zatdyr. Şu Hudaý üçin men nagat tawazu etýän, her kim şony eden aga. Şu wagt öde Hop siz şo men şägirtli hesapdy siz. Dogry molla şägirtdi. Emma özünden kişejige SMS berip kelasa gel diýmek ýeňil zatmy? Näme diýýän? Haýsy bir ahun şeýdip gelip ýörsin? Ýeňil zatmy hadýan şoňa? Men nebsime basyp adat bolupdyr indi. Aňsat däl maňa. Indi aňsat bolar Hudaýa şükür. Ýöne nebsiň ezýet berýän zady şo. Men şu wagt siziň her haýsyňyza dost ýaly men. Başga ahula şeýtýän şony. Salamlaşak bolsaň işiň bar bular bilen diýýär-de. Telefon guranda diýýär, sen näme barahym? Köpüsi şeýle, illa maşallah. Oňa men sizden tagazam şu ýerde bir-birimizden tagaza şer'imiz bolsun-da, şerigat ugurda bir kemçilikler bolsa, men tagazam sizden şaga, edebi, hormaty intikad etýän muşkil ýok, pişnahat berýän muşkil ýok. Bilýäňmi? Hiç irady ýok. Men tagazam şuda, ýöne edep saklamaly. Kim aýdypdyr? Pygamberimiz aýdypdyr-da. Pygamber Hudaý näme diýýär? Üç nefer sylamaklyk, Hudaý Tagala sylamaklyk diýipdir. Adyl patyşa, O bir kim? Ak sakgal adam, ýaşuly, kim musulmançylykda sakgalyny agardypdyr. O bir de hafyz ki, ylmyna amal etýär diýýär-de. Başardygyna toglanyş bir adamlar bar. Şerigat şuny isleýär bizden ki, ulamalary ki, haka amal etýär, biz şony sylag etmeli. Şerigatyň islegi şi. Meň islegim şo dogrusy. Intikat jaýynda, pişnat jaýynda, mes jaýynda. Bir wagtda aga geljekde fikriň degişýärmi hawa? Alyp barýan ýöne ýalňyş bilýäň hawa? Ha müşkil ýok. Iki däne gapy bar, hala ýol, gidibermeli kiçijek adam. Kim zorlap gelipdir awwalky bu günki bilen kiçijek güni öňüne geçer ýalak. Ýöne bir haýyşym maňa hormat sakla. Duçara gelipdirsiň, yzdan ýamalap duşmançylyk döretme. Näme boldy aga men şeý takyk etdim meň nazarime olaňky dogry dämişdik. Tam bolup gitdi-de näme ýoluň seň ýol şu. Indi o oňa sataşyp oňa sataşyp duşmançylyk edip şu bar ahym bir asam bir dogry zat däl diýen. O zaman çok bolýanym haýyşym şu ökelemäň bolýan. Jemda Jemde bir bolmy? Honasy biz meger kamylmy? Meger biz mäsum pygamber pygamberden başga mäsum barmy? Pygamber mäsum bolup hata iştihad edipdir. Günä etmäpdir ki, şeý dogrum galyp hata edipdir Pygamber Hudaýdan. Günä däl ki onuň hakynda. Biz kim bolsam ki hata etmäli, ahlak taýdan, berhort taýdan, ýene bir zat taýdan. Ymam Azam, ýa Ymam Azam diýen, Ymam Gazaly rahmetullahi aleyh diýipdir-de, bir musulman doganyňa saňa bir bir kemçilik gelýär şoň tarapyndan. 70 däne bahana getirdi. Şundan şem edendir, şundan şem edendir. Ahyr öz nefsiň ýazgar baba, şu gyz bahana getirdi, uzur getirdi, ozur. Şundan şem eden bagyşlagy da sen şony bilýäňmi? Aýtjak bolýanym sözüň gysgasy, ýagny jemde olar aýtmaýan zatlaryň bolýar. Diýýän zadyň bolmaýana gadar ýerde. Olar bolýar. E, şu zatlar dedekde jemden üzülmelilerden ýa inşallah taala. Hop baraýly esli dastana. Munda näme hidaýat almalyny bilýäňmi? O-da Sure Falak we Nas bar. Şu tada şula Iki form imtihan bolýar. Içerdäki duşman bilen daşardaky duşmanyň hakynda imtihan bolýar. Biz niçe iki tane duşmanymyz bar biziň. Içerde bir duşmanymyz bar, daşarda bir duşmanymyz bar. We de Kul auzu bi rabbil falakda daşardaky duşmandan gorkuzypdyr Hudaý Taala. Kul auzu bi rabbin nase içerdäki duşmandan gorkuzypdyr. Kul auzu bi rabbil falak o nämeden? Ya Allah, Rabbil falagym, Rabbil falaga men sygynýan diýip aýtýaňda. Nämeden? Min şerri ma halak. Ýaradanyň şerken. Saňa şer ýetirjek bolup bilen eken. We min şerri gasikin iza wekab. Garaňkyň giren wagtynda, jyllyň zadyň çaşýan wagtlary, şer bar şu tada. We min şerri neffasati fil ukad. Jadugerler bar, bet doga berýänler bar, teleki doga berýänler bar. Daşardaky duşman. We min şerri hasidin iza hasad. Bahylçylyk edip, ýok-ýok işler etýänler bar. We şu daşardaky duşman. Kul a'udhu birabbin nas nämeden? Içerde duşman bar. Kul a'udhu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Näme sygynyp duň? Rabbun nasa, melikun nasa, ilahun nasa sygynýaň. Min şerril waswasil hannas. Içerde bir waswas etýän zat bar. Içerden şeytan bar, nefs bar. Ellezî yuweswisu fî sudûrin-nâs. Ýürekde weswese etýär, bilýäňmi? Minel jinneti wen-nas. Ynsanlardan-da bar, jynlardan-da bar. Içerden öz nefsiň, şu nefsiň weswese etýän zatlar bar adamzada. Hom, ol iki däne duşman bar. Ine şu ashaby Talut aleyhisselam da şu aňyrdan gelýärkäle şular iki form imtihan bolýarlar. Içerdäki duşman nefso, nefsi weswese etýän şeytan bar. Suwsap durlar-da, o daşardaky duşman Jalut bilen öwde durýarlar. Onam şol nefsiň öňünde durup bilmedikde sara meýdanda durup başarmadylar ýani. Biz indi awwal nirden başlaýarlar? Awwalky gürrüň duşman eçerdäki duşmanyň gürrüňi. Öňçe eçerdäkini ýeňmeli ta ki biz daşardaky duşmany ýeňip başarar ýalyk ýani. Onam suratynda ýaňky dastany başda da aýtdym awada, şu wagt şi bir dessan öwden Mudde ileken. Şol käse ýatdyr-da pygam ýa maşynyň daşynda. Fedake abi we ummi ýa Resulallah diýýär. Enem atam saňa gurban bolsun ýa Resulallah diýip aýtdyr. Maşynyňy ýazyp goýupdyr aýa iddia da zendigide şeýlemi şo? Şol iddia etýärler bilýäňmi? Iddiadan soňram näme geldi? Ha bahana tutýarlar aý beýle aý şeýle. Babar çünki musulman bu lagyl günä etýäň günäň günä bil. Günäni towjih etýär, bahana bilýär. Aý beýle, aý şeýle. Olunda biri, ýani walahym o kümede gidemde bir öz bir tanşlygymyň biri aýal bilen ýoluň ugrunda otyr. Dükanyň agzynda otyr. O da men men tanyş, men oňa dostana aýtdym. Sen şunyň dogry, aý beýle, aý şeýle, aý falan. Dogry haram edip dur. Menem ahyr o bir men nur basdy, men lagyl türkmen namysy sen fikir etseň şeýle dogry da ha diýdim men. Türkmende bir namys bar, namysjaňlyk bar da imançylykda. Sen şu aýalyň bilen şah bu şah milletiň sen oturýaň diýdim. A sen men oňa bir zat diýdim soran, öde diýdim. Bir erkek adam diýdim, helele bir zat bilen aka diýdim umumy. Men ýaň kafirler bu filmini gördüm diýdim. Kafirler ýa şun kepläpdirler diýdim. Ki erkek adam zenanan görende Jinsi pikir etýär diýe. Asa ygtyýaryna diýe diýe. Gaýr tabiiy şu zenana şu gördümi erkek jinsi pikir etýär diýe. Men şuňa namys etmeli däldir. Towjih etýär bilýän. Ta ki öwde şu forman ahim hakykatyň haklygy belli bolsa adam näme bar? Synawa girmek bar, synalýas bilýän. O zaman ştada içerdäki duşmanyň gürrüňi. Nämäň gürrüňi? Nefsiň gürrüňi. Pygamber aýdan hadysy bar ştada. Pygamber sallallahu näme diýýär onda? Içerde duşman bar, daşarda duşman bar. Şuny aýtdy da şon bir hawa maňa. Ama Allahun diýdi, şöyle dogan şu Kümüşdepede. Nefsim diýdi, Hudaýy söýýär diýdi. Men de seni şoňa söý diýdim men de. Içerden nefsim. Hudaý kabul edenak. Näme? Iç nefsiň sahaba we şu imanyň ýolunda bolýan zatlar şular. Içerden inkar gelýär. Nefsiň gürrüňi şo. Şeýtan da şoňsuna weswese etýär. Içerden kabul edenak ýani. Oňa oturyp gürrüňdeş bolduk. Näme diýen diýdim. Hudaý arz-hal et, ýa Rabbi Allah. Mende saňa imanym bar, şuň imany ýok diýip aýtýan diýdim. Ýüregim ýa Rabbi Allah dönügli, dänigli. Inkar et ýa Allah, ýüregim dogrulla. Allahumma sabbit kalbi ala dinik. Ýa Allah men kalbymy diniňe sabyt kadam aýlandyr. Ýa Allah men şu ýüregimi Allahumma sarrif kalbi ala taatik. Ýa Allah men ýüregimi öz taatyňa öwür diýipdi. Şu imtihan şu sahaba gelýär näme diýýär sola diýýär iman dilim aýtýar diýýär-de. Ýüregim inkar etýär diýýär sahaba. Ýa Resulallah diýýär Hazreti Muaz ibn Jebel galyben ýüregime bir zatlar gelýär ýa Resulallah diýdi oda girip köz bolup bölek bölünip gawarýan diýipdir. Dälike min kemalil iman imanyň ösmekligi şu diýipdir. Şu zatlar bar zat nebsiň gürrüňinde. Hem tebigy zatda namaz okaýasyň gelenak. Açyk gürrüň. Namaza ýaltanjak bolýar. Ha. Rüku edesi gelenak. Howluga okaýasy gelýär. Namährem gözläsi gelýär. Şerigat raýat edesi. Kimin nebsiň gürrüňi? Şuny ýeňmeli. Pygamber Hudaý näme diýýär orada? Leýse aduwwak. Leýse aduwwuk allazi iza qatalta adhalakal janna. Iza qatalaka adhalakal janna. Seň duşmanyň o däl ki seni öldüreninde sen jennete girersiň diýipdir. Ýani hakyky duşman bu däl diýýär-de. Meýdan jeňe barýarsyň, o senden garşylap, gylyçlap urşup dur. Hawa. Iza qatalaka sen öldürende sen jennete girer, şehit bolýan. O seň hakyky duşmanyň däl diýipdir. Wa iza qataltahu kana laka nuran. Sen ony öldürseň, o da saňa ertir kyýamat güni nur bolýar, sen bir kafir öldüripdirsiň. A'da aduwwin laka. Iňki ulakan duşmanyň nefsukelleti beýne jembeyk. Şu nefsiň diýýär-de. Türkmen hem diýýär, ýürek diýýär, ýürek. Ýüregiň islegleri bar, şerigatyň tersine, şony duşman tutunmaly. Sufýan Söwri rahmetullah diýipdir, Faqatil hawaka öz ýüregiň islegleri ki şerigata ters, şo bilen uruş, eşeddu mimma tuqatilu aduwwak. Duşmanyňdan-da güýçlüräk şo bilen uruş diýýär-de. Şu form bir duşman bar ýani. Başga bir içerini ýeňmeli öňünçe. Ne form ýeňmeli? Sadaja gürrüň. Behterin ýol. Özüňi Kuran sünnete mutabyk et. Kuran sünnete mutabyk boljak bolsaň, behterin ýol kuwwaty iman gerek. Imanyň kuwwatynyň behterin ýoly şähimneşiniligiň artmaklygy gerek ýani. Has jemaat tebligiň tertibinde bar-a, gitýäň şu zada mesjitde 3 gün besseri bolýaň-a, yngylap şoň özi. Yngylap ýani. Şu zamanda şu herekete ýetýän tapmak kyn ýani. Şol bir ejip bir zat ýani. Şo ýörite türkmen ile bolsun, her bir millet bolsun walakin Allah dindarlyga garşy gitýär. Şo bozuldymy? Bozulýar. Ne hüjre hüjrelerinde galýar, ne molla mollaçylygynda, ne kary karyçylygynda, ne sof sofçylygynda, ne garaçy garaçylygynda. Galmaýar da. Gözümiz bilen görüp durşy. Onsoň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem li ashabihi jahatdan urup gelýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem galyben şu Ruma gitýärler-de, ýa Ruma garşy gitýärler. Bir daş 700 kilometr. Men bärki jeňde ýalak däl-de, bir jeňgi Bedirde Mekge garşy, jeňgi Uhudda bir kun ýol bolar ýalak. O 700 kilometr diýe. Men bu haja gidenden eşitdim, Medinäniň gapdalyndan Tebuk Hefset 700 kilometr ýer kyldy. Şoňa o da şo zamanda 10 düýe On düýe galyben, bagyşla, bir düýe üç görme bermişdik. Nobaty. Şinjire bir zat ýokluk. Şondan soň çok kynçylyk döwür gelýärkä, Pygamber sallallahu aýtdy diýe, "Wa kad insarafu minel jihad, ataytum minel jihadil asghar ila jihadil ekber" diýdi. Olakan kiçijik jihatdan olakan jihada öwrüp geldik diýipdir. Ýa şonda 700 kilometr gidipdirler. Zenan oglan uşak ýer ýurt hemme zat goýup gidip, öwrüp gelmeli diýen gürrüňde ýok. Indi gelip indi Medine hurma, bag, bakça, suw, zenan, oglan uşak hemme zat jaýynda o jahada asgar kiçijik jahat bolmaly, bu ulakan jahat bolmaly, sahabeler geň galýarlar. Ýa Resulallah bu näme diýipdirler? Wa ma jihadul ekber ýa Resulallah diýipdirler. Jihad ekber näme bolýar? Mujahidatun nefs diýip. Nefsiň bilen uruşmaly. Sen şu ertir namaz tutjak bolsaň kim bilen dawaň bar? Namähremden gözüň sawjak bolsaň kim bilen dawaň bar? Aldamajak bolsaň kim bilen dawaň bar? Gyýbat etmejek bolsaň kim bilen dawaň bar? Töhmet urmajak bolsaň kim bilen dawaň bar? Mährem, namährem raýat etjek bolsaň kim bilen dawaň bar? Gidiber da. Toýuň şerigata görä ötjek. Ha, ýasyň şerigata görä ötjek. Ha, bazaryň bilen bile hele hele oturjak kim bilen hemmesi dawa asyl nefsiň gürrüňi. Mujahidatun nefs. Şil bir bellin beter gaýym durmaly zat. Ulakan duşman bar. Hazreti Ali radıyallahu anh, "Awwala ma tafqiduna min dinikum jihad anfusikum." Awwalyn zalika diýanatyňyzy ýitirjek öz nefsiňiz bilen uruşmaklygyňyz diýipdir. Tesbih Awliýa diýen bir dastan okydym. O tarap bir ýerden barýar, aňyr ortada diwar bar. O aňyryndan bir ses gelýär. Wallahi ýerine saňa berjek diýip aýtýar diýýär. Şeýle gödedim diýýär, galyban Maruf Kerhi rahmetullahi aleyh, hiç kim ýok diýýär, özleri kepleşip barýar diýýär. Ýani özi özüne gaharlanýar. Berjek ýa saňa diýýär-de. Nefs isleýär. Şeýle şimdi ýürek Aman o film gözläsi gelýär, ony gözläsi gelýär, palan edesi gelýär. Şu öz, şu eýni şu sen gapdalynda bir adam gelip sen bir zat diýende saňa şeýle göter, saňa näme aňyrda dur diýmeýäň näme? Şu saňa näme aňyrda dur öz nefsi gel diýmeli. Mujahidetun nefs bilýäň. Şu bir ulakan bir zat. Hazreti Dawud aleyhisselam Allah Taala wahyý edipdir, La taqrabu şehawat. Şehwetlere golaýlaşma, ýagny şerigatyň tersine islegler bar-da, şerigatyň tersine isleglere ýakynlaşma, ki men şony zeýif bendelemden çyn ýaratdym diýýär Hudaý Taala. We her eger sen ey Dawud şehwetleriňe ýakynlasaň, ahwana ma asna'u bike. Iň ki ýeňiljek işi ki men sen bilen ederin diýipdir, halawaty ibadata aýyraryn seni diýýär-de. Namazyň tagamyny bilmersiň sen diýipdir. Onuň şu tan şarty bar şehwatyň bir mowjut duran ýeri da bilýän mobaýlyň üstünden zatlaryň üstünden mowjut duran ýeri ýani. Hazreti Siddik radiyallahu anhu Hazreti Ömer'e wesýet edende inne awwala ma uhazziruka nefsuka allati diýe. Eý Ömer, awwalky zady kime saňa tabşyrýan nefsiň diýipdir. Nefsiňe gat habardar bol diýip aýdypdyr diýýär. Men Pygamber Hudaýyň hadysy gelýär, Innen nasra ma'as sabr diýipdir-de. Allanyň mededi sabr bilen ele gelýär. Sabr bolmasa din saklap bolmaýar, bilýäňmi? Hawa. Otam üstada şuny ulamalar gowy açyklap aýdypdyrlar ki, hakykatynda şeýle şol. Fema fe in lem yekun lehu min nefsin wa'idin her kim özi özüne nesihat berip bilmeýän bolsa, oňa başga nesihat berýärler. Gürrüň berýänine peýda bermez diýipdir, bilýäňmi? Otam şu taýdan öde daşardaky duşman, içerdäki duşman. Içerde duşman bar, ine Hazreti Dawud aleyhisselamyň gürrüňi şeýle gelýärler. Otam o suwda içip galanlar galdy indi. Nämede ýykyldylar? Içerdäki duşmandan ýykyldylar. Indi daşardaky duşman bar. Daşardaky duşman şu ne kadar kän? Geçenki sesde okyp berdim ha. 8 däne duşman näme seni alyp barýan alyp galjak bolýar. Duşman hem şoňa diýýär şeýdem. Sen bir ýola barýan, sen şony alyp galjak bolýarlar. 8 däne Hudaý Sure Toba 24-nji aýady barda oky. 8 däne Hudaýyň ýoluna alyp galjak zatlar bar. Özleri-de gowy zat, halaljak zat. Hudaý taala beren zatlar ýöne şol habardar bolmaly şondan Kim mebada şo bizi Hudaýyň ýolundan marahym alyp galamasyn. Hatda biziň oglan-uşagymyzyň içinde Hudaýyň ýolundan alyp galjak bolýarlar bar. Hudaý sen Sure Tagabun, Tagabun şikesti piruzi da. Kyýamata Hudaý sen muhtelif at goýupdyr. Bir ady näme? Ýewmut Tagabun. Ýewmut şikesti piruzi, ýani üstün çykmaklyk, Ýa basylmaklyk gününe kyýamat güni inälekem on dördünji aýat, on bäşinji aýatynda Allah Taala näme diýýär? Zenanalaryňyza habardar bol diýipdir. Zenanalaryňyza, oglan-uşagyňyza näme diýip? Şu nagadar zenanalar, nagadar oglan-uşaklar duşman bolýar adama. Duşmanlyk etýärler. Malyňa, janyňa, abraýyňa. Hatda imanyňa. Näme nefsiniň ugur bolýan agadarlary? Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar inne min azwajikum bişek bady siziň ýa jübtligiň diýen zenanlar aýtdym mana adamlaryňyz bolýar ýa zenanlaryňyz bolýar. Inne min azwajikum siziň zowjlaryňyzdan we awladikum oglan uşaklaryňyzdan aduwwan lakum duşman bar diýýär. Fahzaruhum. Gewräň şoňa, şoňa habardar boluň diýipdir-de. Çebe sabyr oglan uşak adamy dinden alyp galýar. Ýene Hudaý sen näme diýýär? Innema amwalukum we awladukum fitne. Mal we owlat bar. Şunda bir azmaýyş. Mebada ştada şi daşardaky duşmanlar ne şular. Biz şuňa ýykylanmalylar diýýär. Qul in kana abaukum 24-nji aýat sure Tawbe. Bar oky. Qul in kana abaukum aýdyn sogdaş ummatyňa eger siziň atalaryňyz we abnaukum ogluňyz uşaklaryňyz we ihwanukum doganlaryňyz we aşiretukum taýfaňyz we amwalun iqtaraftumuha kesp eden mallaryňyz we tijaretun tahşawna kesadaha ol bir tijareti gorkýan kesat bolmaklygyndan we mesakinu tardawna gowurýan jaýlaryňyz 8 zat şular. Şular gowy zatlar, halaljak zatlar. Hudaý sen beren atany Hudaý tala beripdir. Mal galan Hudaý tala beripdir. Emma şular ahabbe ileykum minallahi we rasuli söýgürräk bolsun Hudaý bilen pygamberden diýýär-de. Ýani olaň muhabbeti galyp gelip şerigat depel etdi. We jihadin fi sebil sen Hudaý ýolunda çykjak bolýaň, şu zatlar seni alyp galjak bolýar. Harç etjek bolýaň, alyp galjak bolýar. Berjek bolýaň, alyp galjak bolýar. Feterabbasu şeýtseň näme Hudaýda tähdit etýär. Feterabbasu hatta ya'tiyallahu bi emri. Gözeşiň Allah size azaby bilen geler diýipdir. Azap berer diýip. Soňra Hudaý fetwa berýär näme diýýär? Wallahu la yahdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowum hidaýat etmez diýýär. Ýa towfik bermez diýýär. Wagty ki biz öz zindigimizde şu ýanky daşardaky duşmanlardan ýykylýas, olaň muhabbetini, olaň etaatyny, Olaň manahy şu dogrusynda ünsüni Hudaý bilen pygambere oýa çekýäs diýe gyraga goýýarlar da bizi. Hop sen keşini seniň bar gidiber. Şu bilen barýanda sen bilýäň. La ýehdi diýen towfik bermeýär soňra. Hop täçi çot bolýar, günä atdy bolýar. Şeýle gitýän bizi ýedi bilen Hudaý tarap bizi öz başymyza goýberjek bilýäň. O hata etmeýän ýok, hata her kimde bolýar. Hata edende dolanmaly, istigfar bilen, toba bilen, sadaka bilen şony jobran etmeklik gerek yani. Hop bar elini Kuranyň öz terjimesine. Walamma barazu li Jalut we junudihi ol wagty ki zahir boldular li Jalut we junudihi Jalut bilen onuň leşgerine. Indi bärden şu 313 nefer, olar da palança müň nefer kän adamdan. Galu häki muhlyslama andy. Kamyllama Suwdan içmedik nebsiniň öňünde durup, suw içmäne çykyp gaýdan ýa bir awurtlama alan adamlar bar. Fakat şola döwün. O galanlar diýe galdy diýe. Içdile, içdile ganmady diýe hiç wagtda diýe. Walamma barazu li Jaluta we junudihi ol wagty ki aşkar boldular Jaluta we şonuň leşgerine kän jemaat öwdedi gardaş. Diliň bilen aňsatda ýani. Sure Ahzabda gelýär ýaňky wagty ki jengi Ahzab bolýar, tamam müşrikler, müşrike arap müşrikler, mesihi müşrikler, ha, Yahudiler hemmesi üşýärler, Medinäni gabaýarlar bilýäň. Hudaý sen näme diýýär? Wa balagatil kulubul hanajir. Ýürekde diýip bokurdaga geldi diýýär. Lap şunça gorkupdyrlar ha. Allahu ekber. Palança müň dag ýalak öňde du, bu da azajyk. Näce öňde durmaly? Doga etýärler. Näme diýýärler bu da? Rabbana afrig aleyna sabra. Ya Rabbi Allah bize sabr goý. Ýani ýüreklerimiz gaýym et diýip aýtdyk. Eçer ýagdaý ya Rabbi Allah gaýymla. Wa tabbit aqdamana. Sabit gadamlyk jesimde gerek. Wansurna alal kawmil kafirin ya Rabbi Allah kafirlere bir nusret ber. Fehezemuhum biiznillah Allah'ın mededi bilen hukmy bilen olar diye şumarın nabud etdiler, şikest berdiler. Ve katele Davudu Calut'a Davud aleyhisselam Calut'u öldürdü diye. Davud aleyhisselam çobanmıştık diye. Bular altı tane dogan naba, Dahsan Haydini de geligli. Oňam bu da bir nowjawan oglan, oňam şu menden kiçjek diýýärdi. Başga uly-uly doganlar-da bar. Doganlarynyň biri şol leşgerleň fermandasy diýip-de gelýär ady. Oňam gelýärkä Dasan Haýdini-de gelşi daşda kepläpdir diýýär. Meni al, meni al diýip aýtýar daşda. Bir närsän daş, onam şonda Jalut öz leşgerine elam edipdir diýýär. Her kim Taluty öldürse, gyzymy şoňa berjek diýipdir diýýär. Jalut öz leşgerine elam etýär, Her kim Taluty öldürse, men gyzymy şoňa berjek diýipdir diýýär. Talut aleyhisselam diýipdir diýýär, Her kim Jaluty öldürse, Jalutyň gyzyny şoňa berjek diýipdir diýýär. Ha, öz gyzy ýok bolmasa elbetde. Şonda Dawut aleyhisselam honu göge çykýar, Jalut öz dag ýaly adam. Hel min mubariz diýýär, kim uruşjak? Şonda Dawut aleyhisselam öwüt işýär şonda. Ha türkmen tapany bar tapan. Tapan bilýärmi? Tapan gördüňmi molla? Tapan bilen samsyrda bir zybyrdatypdyr da şonda. Dogry şu maňlaýyna ne elini geçipdir diýýär-de. Allah Taalaň emrine bir daş bilen heläk bolýar. Fermanda öldi diýip galanlaryň ruhyýeti gaçýar-da. Başlyk ölenden soňram dige kän haraby gelýär. Ruhyýe harap bolýar bilýärmi? Hawa. Fehezemuhum biiznillahi we katele Dawudu Jaluta Dawud aleyhisselam Jaluty öldürdi. We atahullahul mulke vel hikme Allah Teala Dawud aleyhisselamy patyşa berip berdi diýdi. Näme patyşa bolupdyr? Şu zamanyň kanuny belli bolşuna görä her kim patyşany öldürse, öldürse patyşa bolýan şekilde. O da patyşalaryny öldürdi. Allah kim patyşa etdi? Dawud aleyhisselam. Ve atâhullâhul mulk Allah Teala patyşalyk berdi Dawud aleyhisselama vel hikme peygamberlik berdi. Ve allemehu mimma yeşâ. Halanlyk öwretdi diýýär da. Dawud aleyhisselam Hudaýda kän zatlar öwretipdir diýýär. Ki Kuranda şoň numunalar gelýär ýani. Kulen demiri elinde mum edipdir diýýär. Demir bar ha, ýumşajyk bolupdyr diýýär. Ohm Allah Teala hikmeti jihad aýtýar da. Eger jihad bolmasa näme? Wa laula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd. Eger şupur bolmasa ki Allah Teala ba'di adamlar ba'di adamlaryny gaýtarmasa la fasadetil ard. Ýeriň ýüzünde fesat ederdiler diýýär. Bolýan dämi İsrail Yahudiler mutdur şuny. Nirden nirek aljak? Hemme adamlar bize gul bolmaly, palan bolmaly. Ha bolar soň sen sag eken. Düýn şu gün gördüm posty. Ýaňy ýehudileň başlyklarynyň biri, näme, bir zat kuýun ede. Biz diýipdir, 334 ýyl mundan owal Musa pygamber bize Tur, Tur dagdan Towraty getirip diýen ha. Musulmanlaryň eteginde biri ýatypdyr, hawa diýipdir, 40 gün goýup size Tura git, çykyp gitdi diýipdir, size gusalperest bolduňyz diýipdir. Indi ondan bäri näme bolanyny belli däl diýipdir diýýär. Gürleşiň görýäňmi? Ha, biz 331 zat ýyl mundan owal Musa aleyhisselam bize Tur dagy gidip Towraty getiripdi ýani. O da owadan owadan ýazypdyr da. Ha 40 gün diýip gidip goýup gitdi, mesela Musa pers bolan diýipdir. Indi ondan men palança müň ýyl geçdi. Näme bolanyny belli däl diýen gürrüň aýtdyr şeýle. Hawa şeýle. Eger jihat bolmasa, la fasadetil ard, ýer fesat boljak bolýar. Walakinnallaha zu fadlin alal alamin. Allah Taala fadlyň eýesi älem jahanlara. Tilke aýatullahi ahyrky aýat. Tilke aýatullahi şu ýaňky aýdylan gürrüňler Allah Taalanyň nyşanylary. Netluha aleýke eý Muhammed saňa telawat edýär bil hakky hak bilen we inneke leminel mursalin. Gaty sen pygamberlerden diýýär. Indi pygamber pygamber bolup bular palança müň ýyl mundan owal gürrüňi. Näpar bilmeli ony? Näpar bilmeli? Hudaý Taala bildireseň bilýär-de. Men ojagaz guşymyň reňi gurbaka bilýän, muny köp adam esene gülýärler soň. Amma Allahym munyň näme diýýär? Men yslamyň haklygyna bir delil şi diýen. Gurbakaň sesi. Şunda bir delil bar men diýen. O näparym? Hazreti Dawud aleyhisselamda gürrüň geldi. Şoňa degişlikli gürrüň aýdaýyn. Hazreti Dawud aleyhisselam beter zakir, beter owadan sesi barmyş diýýär-de. Şijire şuň sesi owadan diýýär, guş geçip barýarka durup gulak asýar diýýär. Şijire Zebur owadan okaýar diýýär. Jennetde-de bir nygmat şo. Hazreti Dawud aleyhisselam Zebur okaýjak diýýär-de. Şu kadar owadan ses beripdir. 24 sagadyny bölüpdir diýýär hanybadaryň adyna. Zol bir ibadet edip durmaly. Ýa zikirde, ýa Zebur, ýa namaz. Onsoň Allah Teala Dawud aleyhisselamdan sorapdyr ki, sen gurbakaň zikrini bilýärsiňmi? Ýok ýa Rabbi Allah, gurbakaň zikri Subhaneke we bihamdike muntaha ilmike diýýär. Ýa Allah sen arassa, sen öwülmeklige laýyk nagadar. Ylmyň aňry başyna barynça. Şoňa sen ylmyň mutanahidir, ylmyň aňryna ýetip boljak ýa. Şuparym gurbaka zikret diýe diýe. Oňa hadysda gelýär Pygamber Hudaý sama aýdypdyr, gurbakany Allah Taala ýaradanda odaklapdyr diýýär. Ne Hudaý sen zalym men odakla Hudaý Taala Hudaýdy, Hudaýdan soralmaýar näme sen beýtýän diýip. O nämeden bolsa hikmeti kän, bir bir zatny jüboklapdyr da. Şu wagt ýene şoň Hudaý Taala eden işi Yslama delil. Yslamyň haklygyna delil. Allah Taala gurbakany odaklapdyr diýýär, hadysda gelýär. O gurbaka şu otda şeýle bir Allahny ýatlapdyr. Subhaneke we bihamdike muntaha ilmike diýip, şeýle bir Allahny zikretipdir diýýär. Hum Allah Taala otdan zyňypdyr diýip daşa çykdy diýýär. Şu wagt elm sabyt edildi, gurbaka ýanygyldy diýýär. Bir wagt ýanypdyr diýýär şi. Emma mürşükdir dykgat etseň bilýäňmi? Hemme gurbakanyň emmalary mürşük mürşükdir. Zada geçýän nedir özi? Şol gözde pygamberimiz şo wagt aýdypdyr, haklygyna delil pygamberiň aýdany. Näme? Sizde bir ajib bir zat da bar diýen. İnşallah ta towfik bersin. Dua ediň. Biz de şu zamanyň adamsy da. Düýn özüm bir namaz okyp ýatan sakalym bolýar, çalap barypdyr men diýen. Indi bir ýylda çuwak bolajak men he. Ha bu nämeden habar? Ölümden habar. Hepin ahyret gabrynda ölmeli diýen gürrüň ýok. Ýa gara sakalynda ölmeli diýen gürrüň ýok. Hulasa gitmeli aşy. Berlen nowa Her koni behut koni, her kim etdi özüne üçin etdi. Ger hem ni kibet koni, gavat teleket kim üçin etdi? In ahsantum, ahsantum diýen fuzukum özüň üçin etdi, şeýle. Onuň şu taýdan inşallah taala ýagşylykdan ýardam Allah, gawlykdan ýardam Allah. Öz fikrimizde bolmaly. Her bir etýän haýyr işimizde de. Hiç minnetde goýmaly. Hudaý üçin etmeli, bes boldy. Allah bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.